Hormatly vizewarjylar, hormatly bidigolajylar, sunuwady aýdymy sazy şygyrlar söýjüler, aýtşymyz ýaly maral Türkiýede bugün bize mihmançylykda bolýar. Nesip bolsa gow aýdymlaryny size ýetirers, maral sizi şuň ajaýp ýadgymyzda hoş gördük. Gow aýdymlaryň bilen gelersiň diýen, gelensiň diýen umytlarymyz bar. Hormatly dinleýjiler, biz maraly şeýle sonra bilen ýüzleneli. Maralyň iň gowy ýan başçysynyň kimdigini bilelim. Ona özüm bilen. Sağ olun sylanýyňyza hormat edeniňizde ilki bilen janyňyz sağ bolsun hemmeňizde. Men gowurýan başym Bahar Hojaýewa. Halipa diýip bilinýän başlam. Akgülzan var. Gülşeren. Hemmesini gowurýan başlar. Galbersedene şerde Leyla Şadurdiýewa, Enes Rejepowa bular çağrymdan mümkinler gatowurýan. Owarlar bilen dolsun janlar sağ bolsun. Şahatdiňiz ýene başlar aýtdyňyz. Oğlun başlardan kim gowurýanyz? Oğlun oradan Gurt Yakup'tan başlayın. Gurt Yakup Ali Pamız merhum Pahir tanırat olun. Men şu wagtsyny çağrymdan gowurup dinleýärdim. Ağamrat Öwe Mehmedov, Barly Hajiýew. Galerside ýaşlardan Haji Abat Dönmezov şolar ýa. Bayine biri. Adi. Hadi bu şurup diýdi. Toýa gelen. Nazira bip. Şu taýda soratlar görkezäýär bular pursatlar. Köp sağ olun. Maral minnetdarlyk bildirýäs. Maral aýdymy aýdaňyzda oturup aýtsaňyz gowmy dik durup aýtsaňyz gowy bolýar. Tans edip elletdi. Diňe tans edip men dur bilem owa. Halk aýdym aýtman gowurýanmy, estrada aýdym. Hemmesine. Sağlığımdan hemmesine gowurýardy, bürüm başarmadan. Hemmesine aýtýardym. Şuňky ýazgymyzda näýlik söw aýdym getirdiňiz? Bugünkü ýazgyda diňe söw aýdymlaryny gowurýan mä bilýän. Söw aýdymlardan Söýgülimdi maňa, ellerin ber maňa, yarımdi, canımdi, söýendi sen maňa. Söýgülimdi maňa, ellerin ber maňa, yarımdi, canımdi, söýendi sen maňa. Şat burdan aýdymlar gowurýar. Köp sağ olun. Maral ona näme ýazýymyza? Üstüne gardyga diýäs, dinleýijilerine tap, seni gollarlar diýen biziň hormatly vizewarjylarymyz, sunuwat söýüjilerimiz seni gollarlar diýen umytlarym bar. Hormatly vizewarjylar, Maral Türkiýede ýazýymyz dogam ederiz. Maral sana ýene bir iki sany soramyz, ondan soň saklap durmaz, sen aýdymlaryň bilen ýene dagramyz dogam ederiz. Ýa-da diýen nälerse? Ýok, gatyrykly. Bolýar. Ona hormatly vizewarjylar, Marala siziň hem pikiriňiz, sorawlaryňyz bizi ýörüýte. Siz bilen maslahatlaşyp berýäs. Maral, sen bilen ýagny nähile? Bäş, kejeleşýän bagşywam. Sunwatda. Hökman boldy. Bilemok, mene sadalygymdan ýa ünsürem ýetişmedim olara, sanyken. Gat köp. Ýöne mendiň öz ýolum bildim. Olara senem owy. In has odinde yöredim, vallahi kän ýatlaşan men bilen gidişenim. Öwretmedim. Ýöne men halipalam ýasyna kakam, dawrnam. Şoň üçin men hiç il kösünmedim sunwatda. Emmek şiň jaňyza bolsun, ýola çykýar. Köp sağ olun. Size minnetdarlyk bildirýäs. Ona Maral özüňizde ýa aýdaly beýleki bir adamlardan nähili häsiýetler gowurýanyz? Özümde hökman sabırlygy. Bir aknetli, öňe aknetli sabırlygy görýän. Galberside adamlarda 200'lügi iň halamyan adam. Owa, men misal üçin seni mudama görýän men. El mudama şo gammar. Meni görýärler, oý şo Maral, şol adam bolmagy isleýän ýöne gynarsak da olar. Men pikirimçe mende kän wagt gelýär şo durmuşda. Bir gün örseň bir durly, ertir örseň bir hili, iň halamyan häsiýet. Ona indiden eyle öňden çyksa adamlar bir ýüzde bolsun. Sen aýdyň o täsir bermesin.
Birem şeýledilerde. Böyle minnetdarlyk bildiret ona Maral ýene ajaýyp aýdymlary bilen hormatly dinleýijiler Maral Tyrkişewa dabaramady, ýazgymady dowam edýär. Yine sana düştüm men, derdimi kolayarsa. Yine sana düştüm men, derdimi kolayarsa. Gaydım bir duygularım, sen beni ağlayarsa. Gaydıp bir duygularım, sen beni ağlayarsan. Aile geceleri ağlatırdım, şimalım tüyümü sana yetirdim. Anana yüreğim hiç karar takma, sen beni ağlayarsan. Aile geceleri ağlatırdım, şimalım tüyümü sana yetirdim. Anana yüreğim hiç karar takma, sen